halkından havadan ve bakiyat olunmalı. Yukarı halklar ölümünden ait gelen ekli amatlıkları olan Yurobak ekerlerin ve oğulların yürütülmeli. Hurmatly prezidentimiz ýerde ýaşaş saýtynda Wagtyndaky Döwrewak bazara hoş geldiňiz. Mehriban arkadaşymyz. Biz öz maşgalamyz bilen bereketli toprağımızda öndirilen ak buğdayın belini Sonra hurmatly prezidentimiz ýerde ýaşaş olaryň halyk barlary ýaşaş durmuş şertlerden gyzyklandy. Näse çağama? Bilen maşgala agdalaryna özüniň ajaýyp töwürtlerini gowşuryp, döwletimiziň oğulary umumyň meýlekde ýuguraplaşmak boýunça maksatly raýat şäherleri göreceklerini bellep, olary bagt we maşgala awadançylygyny arzu etdi. Mehman boldy. Alpariýan işlerini üstünlikleri arzu edip Arkadaş serdarymyz, bana hallaryny oturdup beräýin da. Hakykat öwürli.